Biriniň bir prokuror goňşusy bar ekeni. Aý, agşam çaýdan soň goňşy geldi diýýä. Goňşy, öýdemiň how? Hawa, öýde, gel geç. Bäý, goňşy men-ä seň ýanyňa çalarak bir haýyş ile geldim. Näme haýyş? Bäý, näme diýsene goňşy. Sen şu halky adalatly jedellerini çözüp ýörsüň. Hawa. Bäý, şu günler bir meň bir gaýynenem ýüregime düşýä, bir gaýynenem ýüregime düşýä. Hawa. Bäý, şony men neme diýip, bir zaýa diýip, bir neme diýip, ol paltalak etdin, ýoklaýsam hökümet näçe ýyl bererkä? Bir kyn görmän goňşy şol kitabyňa seredip bilip bersene. Aý bir hili boldy, bäý goňşy, seň dilegiň daýy nähili, iliň dilegine meňzeş däl-le. Ýok goňşy jan, kyn görme-de şuny bilip ber, bir gowy gaýyneneni alybilseň hökümet näçe ýyl berýär, bir bileli şony. Aý bir goňşusynyň göwnüni ýykmajak bolup kitabyny açyp da, Neme goňşy, bir gaýyneneni alybilseň hökümet 12 ýyl berýär. Bäý, bä! 12 ýyllap çagalardan aýra düşmeli boljag-ow, bä! Aý bolýar onda goňşy, aý sag otur diýip ýuwaşjadan ýöräp ugrady welin, Bir munt durun sen goňşy. Hä? Neme, goňşy, sen bi ol meňkinem bir zat et, şoň onuna kömek edeýin. Aý begendi diýýä, bäý diýýä, gowy bolaýdy-aý bi ýa, heý, goňşy. Bir ganyň gyzyp eliňe paltalansoň biri näme, ikisi näme, getir gaýyneneňi derrew tarpylladaýyn. Aý bolýa, bolýa, gepleşdiler diýýä. Hepdäň dördünji güni dograma çagyraýypdyr, ikisinem tarpyllady wally ýaňky ganonjyk. On-ýigrimi gün geçensoň ýaňka sud bolýamyş. Hä pylany-pylany oglan hä iki sany gaýynenäni alany üçin şoňa hä 12 ýyl bermelilik bolşuň, onyny aýrak etdik iki ýyldan bermeli etdik diýdi we baş sudýa kömekçi sudýanyň böwrüne dürtdi diýýär. Heý, bi galojagy tanýarmyň sen bi obadaşmy bi? Hawa goňşym näme? Beý walla. Hä. Aý şu ozalrak gepleşen bolsak meňkinem bir saýdan bolsa şoň iki ýylynam bermezdik diýdi diýýär. Ýigit gerek her işinde merdana, Namart mert ýerinde ýok durmany bilmez. Nägadyr gardaşdan gel ýegdir bibala, Halyň niçik diýip-ow sormany bilmez. Nägadyr gardaşdan gel ýegdir bibala, Halyň kandaý diýip-ow sormany bilmez. Her kişini bir ýana çeker nesipler, Size gulak goýmaz-ow dostlar hebipler. Il içinde gezer geljek tebipler, Aldap puluň alar-ow dermany bilmez. Myhman saklamak bir gel merdiň işidir. Oňa ten bermedik oýow akmak kişidir. Eý syr saklagan adam gel mehek daşydyr. Çopan çoluk özge närsäni bilmez. Eý syr saklagan adam gel mehek daşydyr. Çopan çoluk özge närsäni bilmez. Her kim bilen baryp gelmeý gursaňyz, Herne isledigini tapyp berseňiz. Eý gelip Seýididen gel habar alsaňyz, Hatyjadan özge hemrany bilmez. Gelip Seýididen gel habar sorsaňyz, Hatyjadan özge hemrany bilmez. diýip-ow.